Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024-nji ýylyň 12-nji noýabry hepdeniň tiçene güni hoş geldiňiz. Demokratik opozisiýasynyň platformasynyň kanalyna. Hormatly vatandaşlar, şu günkü biziň gepleşigimiziň temasy demokratik opozisiýa Türkmenistanyň milli lideri bolan arkadagy gözleýär. Men bilen şu gün gepleşikde Konstitusiýonny Centryň ýolbaşçysy, Demokratik güýçleriň Konstitusiýon Centryň ýolbaşçysy Muhammed Döýüji gatnaşýar. Muhammed aga, hoş geldiňiz. Sağ ol, hoş gördük Murad ağa. Muhammed ağa, ine bir topar habarlar dürlü yerlerden gelip dur. Gurbanyň soňky öz çykyşynda öz ogulundan, ýagny men 30-ga gitjek, adajyk dinç aljak, dinç al bilmedim diýip eýem bir näçinji gezek 30-ga çykýar. Häzirem bize habarlar gelýär, şunu adamyň saglyk ýagdaýy gatyp keselli, ummasyz keselli. Ýewropa döwletlerine ýanky özüni bejermäne gidipdir diýip eşitýär. Türkmenistanda maglumatlar gözleýär, niýdedigini tap bilemzok. Ýewropada maglumatlar gözleýär. Köp ýerlerden informasiýa ýuwaş-ýuwaşdan gelýär. Şu mesele näme örkezýär? Şu mesele Gurbanoğlu Berdimuhammedow pensiýa çykyp, ikinji plana geçip, ikinji planyň öz ogulyny kontrolüni saklap, hemme udary inni halkyň nägeligini, halkyň hemme udaryny özünden aýryp ýene ogulyny prigorit etmek üçin, ýagny ogulyna urukturjak bolýar. Şu meselede size gelen informasiýa boýunça, siziň düşünjeňiz boýunça biz näme etmeli demokratik opozisiýa hökümine? Biz haýsy hereketler etmeli? Bir öz pikiriňizi aýtsaňyz. Gönde Murad ağa, şu gysgaly habar da şu atlam hemme habarlar Türkmenistandan gelýän habarlara görä şol hiç ýerde ýok, özüm kesellep ýaty diýerler, ýüreginden tutdur diýerler, durly gurjumlar bar. Biz olary ananymda eger şol keselçiliğini deçiýetjek bolsa hökmen Ýewropa welýär. Şol üçin biz bütün watandaşlarymyza aýtýar, watandaşlarymyzdan Ýewropadaky hem ýurdyň içinde daşynda kimin näme habary bar bolsa, haýsy balnysa giden bolsa, haýsy ýurda gelen bolsa şonu bize aýtdyrlar. Tebe biz şu atlam bir ýagdaýda biziň aktivistlerimiz bar, bir tofor biziň aktivistlerimiz oğurlap Türkmenistana alyp gitdiler. Bir tofor adamlary öldürdi şu Haramdada. Niýadawy öldürdi. Häzirem çasny vizit bilen Ýewropa döwletleriniň birine Leçeniýa gelýär. Biziň hakymyz bar, şu wagt şu nerede bolsa şu tat ýygnanyp şonu şu taada polisiýa tapşyryp tebebi dokumentalny bize patwerjeniýe we şu adam cinayet edenler. Biz şonu şu taada tıptyrmalylar. Şoň ýatan balnysasyň daşyna ýygnanmaly. Şu taada şonu çağırmaly, polisiýa aýtmaly, şu adam cinayet etdi, şunu derine geçirildi. Şol üçin men Barış Şeyh Muradowyň ogly Bayram Şeyh Muradow aýtýar. Ýanky Iklimowlaryň başgalasyny kırdy. Iklimowlar aýtýar. Ýene de şu Haramdadan eline dejir çeken maşgalaryň hemmesini aýtýar. Şu nirede bolsa şu tak baraýlyň, şonu şu tadan tıptyrmaýlyň. Şonu şu tadan turaýlyň. Şoňa Ýewropaň kanuny bize ruhsat berýär. Şol üçin men birinji haýyş etýärim, şoň nirdeligini bileýlik. Utaş neredeýliň nirdeligini, şu tak baryp da şoň daşynda gije unnit ýatyp şonu tıptyrmaýlyň şu taýda. Şu ýanyp ýagdaý tejribesi bar. 2 ýyl mundan önce İranyň kazysy, öň türmelerde adamlary öldüren kazy Ýewropa, Germaniýa iminli Leçeniýa geldi. Şol öldüren adamlaryň hosarlary ýygnanyşyp balnysaň öňünde ýatdylar şu taýda. Şonu zordan ogurlap alyp gaçyp gitdiler İrana. Şol üçin bu Haramzadan biz Ýewropadan tıptyrmaýlyk. Şu atlam aktivistler birleşmeli wagty hemme gep gurrunlar goýmaly. Haramzada eger Ýewropa gelen bolsa şu taýdan şonu tıptyrmaýlyk. Şonu adalatyň eline tapşyraýlyk. Gatdogry pikir, siz seretmeň arkada milli lider, ol Türkmenistanyň içinde arkada milli lider. Bütün dünýäde kezzap, diktator Putin'den kemden. Putin prezident. Şonu galowynda ýalaşyp, şonu baran ýerine tutap etmeli diýip kabul edildi. Bilen saklamaly, rastlewedeniýe geçirmeli, Türkmenistan rastlewedeniýe geçirip bolanok.
Biz ýöneköy materiallar boýunça da ýa-ni bir adalatly çögüz alyp bilemdik. Suutlarda suut ýok. Hemme zat Gurbanulyň eline. Şoň üçin şu ýerde saklap, şu ýerde Hani Farhat, hani Hay. Merdam, hani Orta Melik basağı Berdi, oynayan- hani hemmesin torar. Hemmesin Aw, şu atlar adamlar şunu oğlak jogapkärçiliğe çıkarmaly wagty. Häzir wagty biz häzir patwierdzenie alsak uçup barýar şöyle. Hökmen hemme oğlanlarım çağırýar. Şu atlym agzy bir boraýlanda şu karamdardan Ýewropadan syptyrmaly. Syptyrmaly. Men diňe şonu aýtjak şu atlym. Hormatly watandaşlar, ine Ýewropada da görüşip bolýar. Ýewropada da şunu tutsak bolýar. Şoň üçin kimiň näme informasiýasy bar bolsa bize informasiýa gelip dur. Bulaýda da Türkmenistandan bize aýdyn, biz gönü barýar şo ýerde şonu syptyrmaýar. Arda ýazýar, ýa-ni aýaga alýar hemmetini içeri ministrligi, ýa-ni yerli emhemeni, Ýewropaň ýa-ni içeri işler ministrini, Ýewropaň sekretni gurumalaryny biz galdyryar, şunu syptyrmalyar. Şuraya geldimi lawuşka almaly biz şunu. Sebäbi on ofitsialny vizit bilen gelen ak Murad aga, şoňa üns beriň watandaş. Ofitsialny vizit bilen gelen ak. On diplomatik neprikosновенности ýok häzir. Oňa cinayet eden hakykat, dokument ba, vizir çeken adamnyň hofarlary ba, şol üçin şu tat ýygnanmaly. Hakykat. Ine şoň üçin biz sizden haýyş edýär. Germaniýada ýaşaýanlar, Türkmenistanda ýaşaýanlar, hökümeti işleýänler, nähili informasiýaňyz bolsa, şol wideoň soňuna men Telegram adresim bolar. Şo ýerde men bilen giýje güni habarlaşyp bolýar. Informasiýa berin, biz ýetip şo ýerde alýar şunu. Ine Gurbanulyny Ýewropada ine syptyrmalyar. Nire geldi almaly. Ünseriň, siz Türkiýe barsaňyz sizi ýygnaýarlar. Siz Irana barsaňyz sizi ýygnaýarlar. Özbekistana barsaňyz sizi ýygnaýarlar. Näçe biz muny ýygnandyk berde? Näçe biz muny alamdyk? Näçe jenaýat işleri bar? Suud edilen. Näçe pravzащитный gurumlar bar? Hemmesini galdyryp bolýar. Şoň üçin biz syptyrmalyar. Jogap beren ak, öz grajdanlaryny türmäge basyp, ykbaly hakynda jogap beren ak. O näýli prezident o jogap beren ak. Ogurlak gidýär. Jogaba aňyrda pохищение людей, ogurlak gidýär. Şoň üçin bizde основание bar. Şunu syptyrmalyar. Muhammed ağa, onu şunun bilen biz bu turary biz halkymyzy habardar eder. Ýa-ni şu mesele boýunça näýli täzelikler bolsa, ýöne hemmeňiz aýdýan, egerde bir tapan ýagdaýymyzda biz baras şöyle hemmeler üçmeli. Özüne opozisiýa diýen bolsa, barmaly şöyle. Barmaly. Şunu syptyrmaly, Ýewropadan gitmeli ýa etmeli. Banysada ýatsan bolsa, banysany almaly şonu. Hiç syptyrmaly. Samolyoda böküp kaçmaly ýa almaly şonu. Murad aga, biziň etýänlerimiz kanunyň wezde Ýewropaň kanunçylygy şoňa ruhsat berýär. Biz şu taýda ýygnaşyp çykarmaýar, polisiýa etýär, dokumentlerle barın barlygy geçer. Olam döwlet nemes diplomaty de. Частный порядокda gelen. Şoň üçin hususy ýagdaýda geldi Ýewropa, hususy problemasy boýunça hökümete degişleri ýok. Biz şunu saklap bilýär. Обычный гражданин ýaly hemme ýa-ni adwokat tutup pretenziýa berip prokuratura hatlary ýazyp adwokat bilen derhal bir jenaýat işi bolap bilýär. Sebäbi prestупление против человечности. Bu adamlar ogurlady. Adamlar ýitdi Türkmenistana. Adamlar ogurlak gidip otyr Türkiýeden. Bir topar jenaýat işleri etdi. Türkmenistanda koronavirus wagtynda diňe 2020 awgustynda 100 000 oglay adamlar öldürdi. Öz hereketleri bilen, öz prezident bolan hereketleri bilen öldürdi. Bu jenaýat ummasyz bar. Hiç jenaýat tapmadyk men özüm arda ýazyp, men jaýym ýykdylar, ony mallar, muny mallar. Men özüm ýadýan. Men gardaşlarym başy edýärler. Men diňe şoň bilen özüm ýüren. Türkmenistana bary bilen ak. Bary bilen ak. Şoň öz jinaýat. Näme haky bar sen Türkmenistana görmek? Şuraya şoň üçin hormatly opozisiýonýarlar, aktivistler habar alyp biz habar ederiz, üçmeli barmaly. Şu eşik arabada var, piyada var, samolyotly, poýezd var. Ýewropada logistikaň pulsuz olmak bolýar. Barmaly şu ýerde meseleni çözmeli. Onu biz öz görüşümizde bir 90% meseleni çözýär. Şonu etmeli biz. Onu şoň bilen efir gutaraýar Muhammed ağa. Doğru, bolýar. Häzir biziň bir näçe 20 minutdan täze efir bolýar. O ýerde biz
başga meselelere geçer.